النبي صلى الله عليه وسلم هركد يقوط هركد مغيم قبل. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قبل النبي صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي رضي الله عنهما وعنده الأقرع بن حابس التميمي جالسا فقال إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من لا يرحم لا يرحم. متفق عليه. نعم أبو هريرة رضي الله عنه شيء قرون مريا نعم ديا برون بيغمم صلى الله عليه وسلم عليه وقال حسن أو شد ديا بيغمم صلى الله عليه وسلم أطيرقى حسن يعني قال لي أغتغي شو نامت يا أوشيا ونقتلنا كم ماذا ديا بيغمم شو أغتجان أوشانا أقرع ابن حابس ديا مراد ماد التميمي تيرثي شو التميمي يا دوسري يا شريمي شنو يا خصري يا منشاوي دي هذا شو يومكم تيرثنا يا اوثنا يومكم أقرأ ابن حابس التميمي دي النامة بيروارد دي وتيرد دي يعني فقال نبيغم مثلا ينقين أوشان ورد نامة دي ينقين إن لي من ندي 10 من الولد أو نغلم ما دي ما قبلت منهم أحدا شو نشأ نبينا ما وشكور مدم ديتي إذن عربlar bu tüftekname Türkmenler diki olan don olanlar düşünüyorum. Hatta name şu derecede köp adam fikir etiyor Arap'ın gıydın dirliğine olmayanlar etiyor. Yok. Hatta oğullarının dirliğine olmayan ekenler. Yani gıydların dirliğine olmayan ekenler name ağır namustan var. Oğulların dirliğine olmayan ekenler name oğul şağı olsa birden halat garip olsa ırzkıma şerik bolamaymasın bo'lmayan ekanlar. Şoňalyk bir näme yani beýleki adam zat tirelerinin tohumlarının içine çağa gömülenmene Araplardan başka näme Badır öýdemi. Näme de şeýle bir doň ýürek adam bolan. Men oň oglum ya Rasulullah bir ýerine uşak görmedim diye. Ulan ýanşa uşak görmändir. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nazara ileyhi. Näme? Elbet gözüle seyret ya Peygamberden. Acep inkar edip. Soňra näme diye? Men la yerham la yurham diye. Rehim etmediğe rehim edilmez diye. Men la yerham. Kim rehim etmese diye. La yurham ona rehim edilmeye diye. Sebep diysen ne? Bizim Türkmen dilimizde rehim deyilip ne? Köplönç bir adama nevsarcılık etmek zat dilen manide değil. Yok Arap dilinde rehim sözünün giyin manisi var. Rehim yani çağan oğuşanda rehimin gelip oğuşuyor. Govvar oğuşuyor şunu. Şoňalyk zat etmeden Allah da sana etmeye diye. Şeydi ben näme ýanyna tuzdurup goýberýär başga bir hadis. Aslında şunu öz kowmuna han edip goýjak bolýan eken Peygamber. Baş edip goýjak bolýan eken. Şonuň öz çağatna şey rehim şefaatçylyk bilen garamayan adam onda näme raýatyna näil terederdik bunu näme aýyrýa bellana öz kowmuna baş edip. Enne kim barda Hasan? Hasanam kim? Aliň ogly. Aliňa bir ogly bolan Hasan Husayn Fatıma enemizden Peygamberimiň gyýdy Fatıma radıyallahu anhudan näme iki oğul bolýar. Qaqalaram Ali. Ali kim? Peygamberimizden näme dogan oglan jigisi. Plan qaqasynyň näme? Ebi Talib dädesiniň ogly. Indi bunu diýjek bolýarmy näme? Türkmençilikde bir ters düşünje bar. Düşündiňmi? Yani ikisinin qaqasy dogan çağa bir ýerine bar bilen aqdiýan düşünje bar. Düşündiňmi? Ana şu hadis şu rat şuňa. Peygamberimiz öz gyýryny kime berýär? Agasynyň oglyna berýär. Aliň qaqasy bilen kim? Peygamberimiziň qaqasy kim? Dogan. İkisi süýtdeş dogan bolan. Näme öz gyýryny qaqasynyň doganynyň oglyna berýär. Türkmençilikde näme halamadyk bolar. Gan ýaqyn bolsa kesellemet ýamış, eýtýämis, şağa kem bolýarmış diýip. O Hasan bolýar, Hasan iki tohumda da şu kesel ba bolsa. Olam ol 100% de Allah sebep etse şon kesellemekli. İkincisi kim? Hüseyin. Köp kişim ikizler Hasan Hüseyin. Hasan näme Hüseyin'den näme uly. Ve adam Hasan halife bolan 5-nji halife. Onun köp kişi bilenak. 1-nji Ebu Bekir, 2-nji Ömer, 3-nji näme Osman, 4-nji Ali, 5-nji Hasan. Yani Hasan'ın näme 3 mi 4 ay dowam edýär. Şoň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün otyrqa Hasan sağacıkka gelýär ýanyna. Emedekler gelýär, ýaňy ýörjen bolan tam gelýär.
Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem inne ibni hada seyyid diye. Şu oğlum gelecekte hoca olmalı diye. Öyle musulmanın uli toporunun näme yarasmaklarına sebep olur diye. Ana şöyle Hasan radıyallahu anhu Muaviye bilen näme Ali'nin toporunun doğanmol täden yarasmaklarına sebep bolan ýylyna näme amul cemaat diýdi. Cemaat ýyly. Şonamet ya Hasan bilen Ali bilen Muaviye radıyallahu anh arasynda beyat meselesine düşüşmelik var. Ali'den sonra kim bol? Ýylyň ogly Hasan bol. Hasan geldi de näme etdi? Muaviye geldi. Özüni halifalıktan ayırdı da Muaviye'ni koydu. Ve kakatın tarafındakların hemmesinde yarasın Muaviye'ni kıladan dedi. Şey diyorum yine täden musulmanlığına hem ağzı bir boldy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näçe ýyl öň pasti näçe Hasan ýany ýörjenler başdan waty diýen gurulmy. Hasan näçe ýaşynda halifa boldy? 17 ýaşynda, 18 ýaşynda. Bolýan Peygamberimiň nübüwweti, bolýan. Nübüwweti de peygamberine delil şu zat bilen bolan. Şu zatlara mucize aslında Peygamberimiň mucizesine gelýär. 10-20 ýyl 30 ýyl öň soň boljaklar öňünden aýtdy. Öýlerim kim Hasan Husayn cennetde ýaşlan näme